Mary vilayatynyň saglygy saklaýyş edaralary näsagları anyklaýyş merkezinde barlygdan geçmäge mejbur edýärler. Bu barada Azatlyk radiosynyň Mardaky habarçylarynyň biri habar berýär. Etrap hassahanalarına, saglyk öýlerine näsag barsa, olary ilk bilen anyklaýyş merkezine uğradýarlar. Hatda o saglyk öýleriniň lukmanlaryna eger näsagy tabletka ýazjak bolsaňyzam ilk bilen anyklaýyş merkezine uğradyň diýip aýdypdyrlar diýip howpsuzlyk aladalar sebäpli gizlinlik şertinde söhbetdeş bolan habarçy 16-njy ýanwarda gürrüň berdi. Anonim şertde maglumat beren yerli lukmanlaryň we ýaşaýjylaryň ençimesiniň Azatlygyň habarçysyna aýtmagyna görä, näsaglar bu merkezde barlygdan geçmese, onda olaryň saglyk bejergisi dowam etdirilmeýär. Bu merkezdäki saglyk barlyklarynyň tölegleri bolsa, vilayatdaky beýleki keselhanalar bilen deňeşdirilende ortaça 3 hesse gymmat. Ýönekeýji uzy barlygy beýleki hassahanalarda 20 manat bolsa, anyklaýyş merkezinde 60 manada ýetýär. Näsaglar we olaryň howsarlary nägile bolýarlar ýöne saglyk bejergisini dowam etdirmek üçin bu talaba razy bolýarlar diýip habarçy marly ýaşaýjylaryň biriniň sözüni çistirledi. Habarçynyň aýtmagyna görä, Marynyň anyklaýyş merkezinde barlygdan geçmek diňe ýaşaýjylardan däl, eýse vilayatyň saglygy saklaýyş pudogunda işleýän işärlerden hem talap edilýär. Saglyk işärleri özleriniň sanitariýa kitapçasyna görä her ýyl medisina barlygyndan geçmeli. Şu ýylyň ýanwaryndan başlap olary bu barlyklardan hökmany ýagdaýda anyklaýyş merkezinde geçmelidigini aýdypdyrlar. Mundan öň saglyk işärleri özleriniň değişli bolan saglyk öýlerinde barlyklardan geçýärdiler. Onuň tölegi ortaça 50 manatdy. Häzir olar anyklaýyş merkezinde barlyklardan geçmek üçin 374 manat tölemeli bolýarlar. Egerde saglyk ätýaşlandyryş pasportyň bolmasa, onda bu töle 748 manada ýetýär diýip habarçy aýtdy. Habarçynyň sözüne görä, vilayatyň saglyk edaralarynyň işärleri bu talabyň sebäplerini şol merkeziň enjamlary gowy diýip düşündirýärler. Ýöne ýaşaýjylaryň we döwlet mediasynyň maglumatlaryny nazara alanynda iň soňky medisina enjamlary vilayatyň ähli keselhanalarynda, şol sanda täze açylan çağalar hassahanasynda hem bar. Lukmanlar öz aralarynda hojalyk hasaplaşygynda bolan anyklaýyş merkeziniň öz pul planyny dolup bilmeýändigini, şol sebäpli näsaglaryň ilki bu merkeze uğratmaly edilendigini aýdýarlar. Resmiler halkyň hasabyna merkeziň pul planyny dolup işärleriň aýlyklaryny tölemäge synanýarlar diýip habarçy marly lukmanlara salgylanyp gürrüň berdi. Azatlyk radiosyna ýokarda aýdylanlary Mary vilayatynyň saglygy saklaýyş bölümine we anyklaýyş merkezine tasdiklatmak ýa-da inkar etdirmek başartmady.